Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistanda barlyk geçiş nokatlarynyň işini düzgünleşdirmekde bolan boljak medisina usullary boýunça seminar geçirýärler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň maglumatyna görä, seminaryň dowamında ýurdun saglygy tapaýyş we derman senaty ministrliginiň hemde bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň ekspertleri ençeme meselelerini şol sanda halkara medisina sanitariýa düzgünlerini we olaryň iş ýüzünde ulanylmagyny gozapdyr. 19-njy maýda başlanan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň we bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistandaky edarasy tarapyndan bilelikde guramalaşdyrylan 2 günlük çäre bu edaralaryň ýolbaşçylary Türkmenistanyň Daşary işler saglyk ministrlikleriniň we şerket migrasiýa hem gümrük gulluklarının wekilleri işelede Germaniýanyň ilçesi we bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň bilermenleri gatnaşypdyr. Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny aýdýarlar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň Türkmenistana sapary häzir maslahatlaşylýar. Edaranyň metbuat gullugynyň azatlyk radiosyna aýtmagyna görä sapar ulalaşlypdyr, emma logistikanyň soňsuzlygy sebäpli henüzem üstünde işlenilmegini talap edýär. Türkmenistanyň häkimetleri hilakçylykly COVID-19 keseliniň öňüni almak üçin taýýarlyklaryň ähli taraplan we ýokary derejede guramalaşdyrylýandygyny aýdýarlar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary ýa-ni ýakynda Aşgabatyň aeroportunda ýolagçylaryň gyzgynyny barlamak üçin ýörite guralyň oturtlandygyny habar berýärler. Aeroportyň yerli uçar gatnawynyň amala asyrylýan ýerinde gyzgyny görkezýän guraly oturtdylar. Onuň goýunda maskasyz we elliksiz lukman we polisiýa işgäri durýar. Öň ýolagçylaryň gyzgyny el gurallary bilen barlanýar diýip habarçymyz 20-nji maýda habar berdi. Habarçylarymyz ýurdun saglyk edaralarynda da COVID-19-yň ýaýramyzlygyna degişli işleriň geçirilýändigini, fotosanda olaryň işgärleriň türgünleşdirilmegine degişlidigini aýdýarlar. Niýazow adyndaky keselhanada işgärler ýakynda ýörite taýýarlanan otagda virusdan gorayan giyimi giymege öwrenýärler. Hemmesi şol bir giyimi giymeli bolýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy aýdýar. Şeýle-de ol paýtagtyň medisina edaralarynyň köpüsinde saglyk işgärleriniň maskasyz we elliksiz işleýändigini belleýär.
Aşgabatyň döwlet dukanlarynda azyk ýetmezçiligi gün saýyn ýitileşýär. Käbir dukanlarda adamlar 2 gün öňünde nowat belleýär. Dukanlaryň käbirinde bolsa gyt azyk önümleri gişlik saat 7-den soň satylyp başlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz birnäçe habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Şuň badardaky döwlete deýişli söwda nokatlarynyň 4-üsiniň öňünde adamlar ýerden saat 7-de üşüp başladylar. Şeker, yağ ýaly gyt haritler satyga çykarlanda bular nowata duran adamlaryň diňe 20%-ne ýetdi. 8:30-da bir nokatda haritler gutaran bolsa 5 minut ara tapawut bilen beýleki nokatlarda hem gutardy diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 20-nji maýda gürrüň berdi. Azatlyk radiosunda gürrüň edilýän bazar we ondaky döwlet dukanlary barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Aýdylmagyna görä çörek üpçünçiligi bilen bagly ýagdaý hassa gözgüni bolup, bazardaky çörek dukanynyň öňünde adamlar giýje saat 2-de 3-de nowata durup başlaýarlar. Ýerden saat 8 töweregi çöregiň ýene 2 saatdan satylyp başlanjakdygyny aýtdylar. Adamlar gitmän nowata durup garaşdylar. Soňra her adama 2 san çörek satdylar. 50 töweregi adam nowata durdy diýip habarçymyz belledi. Azatlyň paýtagtly beýleki bir habarçysy bolsa dukanlaryň her biriniň öňünde duran adamlaryň sanynyň 100-den aşýandygyny bellep, şu günler towuk buğdunyň ýetmezçiliginiň hassa ýitileşendigini aýdýar. Her gün nowata duran adamlaryň 7-8 sansyna yerli towuk buğdu ýetýär. Galan adamlaryň her birine daşary döwletlerden import edilen towuk buğdu 2 sandan satylýar. Ýöne bu önümlerde nowata duran adamlaryň takminan 4-den 1 bölegine hem ýetmeýär diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 20-nji maýda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä dukanlaryň käbirinde adamlar 2 gün öňünden nowata durýar. Şolaryň biri Mawtumly şaýolunyň ugrunda ýerleşýän deste dukany bolup, bu ýerde bir gün öňünden nowata duran adamlara harit ýetmese olaryň nowaty ertirki güne geçýär. Ýöne bu ýagdaý şol güni nowat bellen adamlar bilen 2 gün öň nowat bellen adamlaryň arasynda düşünşmezligiň döremegine sebäp bolýar. Köplenç dawa jenjeller hem döreýär diýip habarçy aýtdy. Adatlyň habarçylary käbir dukanlarda bolsa gyt azyk haritlarynyň gişlik saat 7-de satylyp başlanandygyny we munyň üçin adamlaryň daňdan ir saatlarda nowat belleýändigini aýdýarlar. Dukan satyjylary we yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyzyň käbiri munyň sebäplerini işleýän rahatlaryň ýerden nowata durup azyk satyn alyp bilmeýändigi barada ýazan ardalaryndan soň ýola goýulandygyny aýdýarlar. Käbir habarçylarymyz bolsa täze düzgüniň Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 11-nji maýda Dikuçorda Aşgabat şäheri boýunça iş saparyny amala aşyranda nowatlary görüp olary nägilelik bildirmek bilen baglanşyklydygyny belleýärler. Döwlet emeldarlary uzyn nowatlary arkada Dikuçordan aýlananda görür diýip howatyr edýärler. Emma nowata duran käbir raýatlar arkadaň video gözegçilik üssü bilen hemme bolýan dawa jenjellerden habarynyň bardygyny we görýändigini aýdýarlar diýip habarçy aýtdy.